Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň geçen sanlarynyň biri Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyna ysnaşýan gatnaşyklary, türkmen-özbek gatnaşyklarynyň täze chronologiýasyna gönükdirildi. Bu sanymyz iki ýurduň serhet sebitlerine ýaşaýan türkmen we özbek azlyklarynyň meselelerine bagşlanýar. Ýa-ni ýakyn Özbegistanyň prezident Şawkat Mirziýoýew Türkmenistana sapar etdi. Bu saparyň fonuny dünýä türkmenleri gepleşigi iki ýurduň serhet ýakylaryna ýaşaýan halklaryň gündelik durmuşyna, olaryň syýahat çäklendirmeli bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklaryny üst çekmek maksady bilen BBC-niň özbek jurnalisti Ibrat Safow bilen söhbetdeşlik geçirdi. Gelin häzir şol söhbetdeşligi dinläliň. Ma'lum bolýar Özbegistanyň prezident Şawkat Mirziýoýew 21-nji oktýabrda resmi sapar bilen Türkmenistanda boldy. Häzirki wagtda özbek hökümeti bilen türkmen hökümetiniň arasyna gatnaşyklar, şeýle-de özbek halky bilen türkmen halkynyň arasyna gatnaşyklar nähili ýagdaýda? Endi dawlatlar ortasydagy munosabatlar hakynda birinji gapiradigan bolsak, menimçe har doimgidan ham ýaxşy görünadi. Çünki bu ahirgi oylaryň içinde iki tomonga kılıngan. Birinjilik bilen döwletara gatnaşyklary barada gurrun etsek, meniň pikirimçe bu gatnaşyklar hemişekisinden hem ýagşy ýaly bolup görünýär. Sebäbi bu soňky bir näçe aýyň içinde iki tarapyň arasyna amallaşyrylan 4-nji resmi sapar boldy. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow Özbegistana gelip gitdi. Özbegistanyň prezident Şawkat Mirziýoýew Türkmenistana bardy. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow resmi sapar bilen Özbegistana gelip gidipdi. Şol döwürlerde Özbegistanyň prezidenti hem Türkmenistana barypdy. Diýmek özara resmi saparlar amallaşyrylypdyr. Döwletleriň arasyna dostlukly hyzmatdaşlyk etmäge islegiň bardygy bilinýär. Halklaryň arasyna gatnaşyklar barada aýtsak, bu meselede özgörüşleriň bardygyny görmek kyn. Halklaryň arasyna henizem birek-bireňkä görme-görüşlüge barmak, dogan garandaşlaryň biri-birilerini baryp görmegi juda kynçylykly bolmagyna galýar. Meselem serhediň daşawy tarapynaky we Xarezm tarapynaky dogan garandaşlar, serhediň boýundaky adamlar näçe ýyllardan bäri, has takygy 2002-2003-nji ýyllardan bäri birek-biregiň toý märekelerini ýa-da ýaz çärelerini arkaýyn gatnaşyp bilmeýär. Sebäbi wiza almak ansat däl. Meselem, daşawdaklar Özbegistana geçmek üçin Aşgabatda baryp Özbegistanyň ilçihanasynyň wiza almaly. Özbegistanlyklar bolsa Daşkende baryp Türkmenistanyň ilçihanasynyň wiza almaly bolýar. Şol bir wagtda bu arzan näl. Meselem, Türkmenistanyň wiza almagyň bahasy $150 diýerler. Onu almak üçin bir topar wagt gidýär. Pandemiýa döwründe bu ýagdaýyň hasy çäklendirileni aýdyldy. Meselem, Türkmenistanyň Özbegistana bir aýda 30 adamyň geçmegine ruhsat berilipdir. Munyň üçin hem nowbata garaşmaly ekeni. Häzirki wagtda bu ýagdaý nähili özgördi? Habarym ýok. Ýöne ýa-ni ýakyna sorag ýygy edinimni şular aýdypdylar. Ana hinizem şular ýaly kynçylyklar bar. Iki tarap bu meseleni nä derejede çözmäge bil baglaýar, nä derejede çözmekçi bolýar. Meniň pikirimçe Özbegistan tarapy bu meseleniň çözülmegine has köp bil baglaýar, has köp makullaýar. Sebäbi prezident Mirziýoýew goňşy döwletler bilen aradaky serhetleriň açylmagyny öýdi üçin möhüm meseleleriň hataryny görýär. Ol belli bir derejede muny gazandy. Gazawstan we Täjikistan bilen şeýle boldy. Ýöne Türkmenistan bilen serhetleri açmak meselesi kynlygyna galýar. Kıyıllıgiçe qolyapdy bu çegaralarını açış masalası. İki ýurduň serhet sebitleriniň arasyna wiza düzgünü nähili? Wizasyz syýahat düzgünü barmy? Wiza bolyş kerek. Aýtganymdek, masalan, awwallary şunday hal bolardy, çegarada kandydyr özüne bir jaraýonlary bolardy, kılıp ötseňiz bolardy, lekin hazır iki ýurduň arasyna wizasyz syýahat düzgünü ýok. Wiza almak zerur bolup durýar. Aýdyşym ýaly öňler şeýle ýagdaýlar bolýardy. Meselem, öňler serhetlerde özüniň ýürüýte proseduralary bardy. Şonu berja edip geçip bolýardy. Ýöne häzirki wagtda serhetden geçmek üçin paýtagta baryp ilçihanadan wiza almaly bolýar. Bu bolsa aňsady iş däl. Wiza almagyň şertleri, tertibi barada takyk jekmejeklikleri anyk bilmedim. Ýöne maňa ýa-ni ýakyna gurrun bermeklerine görä wizanyň tölegi $150 diýerler. Bu wizanyň möhletiniň näçeräkdigini bilmedim. Daşawdan kimdir biri Xarezma geçmekçi bolsa, olar Aşgabatda baryp Özbegistanyň ilçihanasyna ýazylyp, şol ýerde arda tapşyryp, şondan soň wiza almaly bolýar. Wiza almak üçin näçerek wagt gerek, onu bilmedim. Ýöne şu meseleniň öýdi kynçylyk döredýär. Oňa näçe wagt gidýäniniň tapawdy ýok. Siz meselem Xarezmyň ýanynda bolup özbek wizasyny almak üçin Aşgabatda gitmeli bolsaňyz, ýa-da Xarezm tarapyna Şawatda ýaşap türkmen wizasyny almak üçin
Daşkende barmaly bolsaňyz, bu adamlar üçin ören uly kynçylyklar döredýär. Barışyňyz tory kelse viza alyş üçin Türkmen vizasyny bu juda katta kynçylyk tugdurady adamlarga. Iki ýurdun liderleri ýaňy ýakynda Özbegistanyň Xarezm welaýaty bilen serhetleşýän Türkmenistanyň Daşowut welaýatyna sewda bazarynyň düýbüni tutmak dawrasyna gatnaşdy. Bu bazaryň iki ýurdun arasyna gatnaşyklaryň ösdürilmegine ýardam berjekdigi aýdylýar. Şu bazaryň geljegine nähil garaýarsyňyz? Juda köp adamlar umid bilen garaşýardy. Çünki ozy o'sha chegarada awvaldan bozor juda qizigan. Savdo aloqalary juda Köp adam muňa ören uly umid bilen garaýar. Serhetde öňden bäri bazar ören gyzgalaňly bolýardy. Osmanşykly sewda gatnaşyklary bolýardy. Ören köp sanly Xarezm ýaşaýjylary Daşowutyň bazaryna barýardy. Meniň ýaşlyk döwürlerine ýadyma düşýär. Iň gowy bazar Daşowutda bolýardy. Daşowutyň bazaryna gidilýärdi. Serhetler ýapylandan soňra serhediň özüne, ýagny serhediň iki tarapyna bazarlar emele geldi. Xarezm tarapyna Manok obosy bardy. Häzir Özbegistan obosy diýilýär. Ana şol ýerde Ullakan bazar bolardy. Giň açyk meýdanyna bazar bolardy. Şol bazarlarym häzir ýok edildi. Hiç saat ýok ol ýerlerde häzir. Bu bolsa serhet sebäpleriniň ýaşaýjylary üçin ykdysat jähetden ören uly ziýan ýetirdi. Sebäbi barış geliş bolup dursa, sewda bolup dursa, bu hemmelere de peýda getirýär. Meselem adamlar bir ýere barýan bolsalar ýolda säginip bir ýerde nahar ýerler. Bu restoran açýan adamlar üçin girdeji bolýar. Ýa-da bolmasa dükanlar bolýar. Barış geliş sewda bolup duran döwürlerini köp adam munyň üstünden gowy gün görýärdi. Ýöne häzir bu zatlar besedilen üçin ýagdaý yaramadlaşdy. Inni häzir iki prezident iki ýurdun arasyna bir tarap zonada Özbegistan serhetde bazar açmak üçin sewda zolawyny açmak üçin bazaryň düýbüni tutmak dawrasyna gatnaşypdyrlar. Men Xarezmli ýaşaýjylar bilen bu barada gurrundaş boldum. Olar bu täzirlikden ören hoşal bolýarlar. Çünki mundan beýle garyndaşlar viza alyp bilmeselerem, iň bolmany Daşowutda garyndaşlaryny inni bazarda göreriz. Bir tarap zonada görüşeriz. Bazarda duşlar ýerler. Berdimuhammedow bilen Mirziýoýew baryp özleri düýbüni tutupdyrlar. Inni bir zatlar bolar diýip umid edýärler. Berdimuhammedow ham, Mirziýoýew ham şunga baryp fundamentini goýuşgan eken, demek nimadir bolsa kerek endi. Şunday umid kılynýapdy. Mirziýoýewiň Türkmenistana mylaçylan saparynyň fonuna Azatlyk Radiosu Türkmenistanaky özbek azlyklarynyň meselelerini bagşlanan bir okuýjy hatyny çap etdi. Gelin häzir gepleşimimiň şu ýerine şol okuýjy hatyny dinläliň. Bellemeli ýer okuýjylaryň hatlary şol sanly orfografiýasy bolşýal çap edilýär. Hatlarda aýdylanlar Azatlyk Radiosunyň resmi pozisiýasyny şöhrelendirmeýär. Beşimiz ýaly şu ýylyň 20-21 oktýabryny Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistana iş sapary bilen gelir. Şu habaryň fonuny Türkmenistanyň Lewap we Daşowut welaýatlaryna koçum bolup ýaşaýan etnik özbekleriň wekilleri özleriniň Türkmenistanaky hukuk kemsitmelerinden halis ýadanlyklar hakyna habar berdiler. Hususan Lewap welaýatynyň Köýtünäg etrawynyň Magdanly şäherine taryh we jemgyýete öwreniş dersleriniň mugallim bolup işleýän etnik özbek aýalyň aýtmagyna görä, soňky ýyllarda Türkmenistanyň bilim puwdagyna döwlet tarapyndan öňe sürilýän aşy türkmenleşdirme we ýurtda ýaşaýan beýleki milletler umuman äsgermezlik we ýok hasabyny görmek siýasatynyň netijesini yerli özbek ýaşlaryň göze ilip başlan nägilelikler we sorag bermeler döretdi. Onun sözlerine göre soňky ýyllarda Özbegistanyň telewizioniýasynyň Özbegistanda ýaşaýan we öz ene dili bolan türkmen dilini bilim alyp bilýän etnik türkmenleri görüp Magdanly etnik özbek okuwçylarda mugallimlere sorag bermeler köpelip başlapdyr. Ýagny okuwçylar ýoldaş mugallim näme üçin Özbegistanda ýaşaýan türkmenler öz milli geyimini ýa-da islenlik häzirki zaman eşigini geyip bilýärler. Türkmen dilini okap bilýärler bolýan, emma bizde Türkmenistanda hatda özbek dili we edebiýaty dersi hem ýok. 11-12 ýyllyk mektep okuwyny näme üçin beýle biziň ýurdumyzda şu ýurtda dogulup, öýünüp, ösüp milleti türkmen bolmadyk ýaşlaryň milli syýasy we medeni hukuklary kemsidilýär ýaly ähňe soraglar berýärler. Şeýle soraglaryň inni ýokary synp okuwçylar tarapyndan sapaklarda açaçan berilip başlanmagyna muallima aýalyň ýüregini begenme döredenligi aýtdy. Emma çağlaryň soraglaryna onna hiç ýyl anyk jogabyň ýokdugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Magdanly muallimanyň sözlerinden çen tutulsa, häzirki wagtda Türkmenistanyň etnik özbekleriniň köplük bolup ýaşaýan ýerlerine 3-10 ýylga çeken türkmenleşdirme we diskriminasiýa siýasatyna hut ýaşlaryň arasyna nägilelik döreni meňzeýär. Magdanly muallimanyň sözlerini gytaklaýyn Kerkili we türkmen awatly ýaşaýjylar hem ikçak söhbetdeşlikde tasdikladylar. Kerkili medeniýet işgäri we toýlarda tamada hem guramaçy bolup işleýän 50 ýaşlarynak ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, hut soňky pandemiýa ýyllaryndan 2020-nji ýyldan başlap şäherde toý tutýan etnik özbeklerden bolýan ýaş çaçynjalar öňkü ýyllardan tapawutlykda toýlarda
özbek milli bedegleri, özbek aydym saatlaryny, toy däplerini köpräk görkezmekligi we guramagy soraýarlar. Zanks bölümine we Baky oda tagzymy aylanmaga gidenne de ýaşlaryň arasyna gelinleriň özbek atlaslaryny giýýänleriniň sany köpelipdir. Medeniýet işgäriniň pikiriçe 10 ýyllyklygyň dowamyna etnik özbekler köp halatlarda ýurtda taryplanyp gelen türkmenleşdirme eýerip toýlaryna da epesi däwini türkmen milli egneşiklerini hem toy bedeglerini de türkmen milli nişanlaryny bedeýärdiler. Olarda bir neme öz türkmen däldiginden kemisini we öz milliliginden el çekmek meýilleri görünýärdi. Emma soňky ýyllarda öň görülmedik täsin bir özgörüşlükler başlady. Ýagny hut mektepde 11 ýyllap özbek dilini öwrenmedik we ýekejede gün mektepde öz milli egneşigini geýmekden mahrum edilen ýaşlar bugün özbek toy däplerini uly gyzyklanma bildirýärler. Eň gyzykly ýeri ol ýaşlar öz sözlerini millilik hökmüne diňe siýasat aýdan aýdyp gelinýän türkmenleşdirmän däl, eýsem öz milli özbek däp tesurlaryny gödeňine tutýarlar. Bu geň ýagdaý. Öz gedeginde welayet merkezi Türkmenawatdan bolan bir ýerli söwdägär daýdanyň ikçäk gurungdaşlykda aýdyşýaly, soňky ýyllarda Türkmenistanyň ykdysady krizisiniň udaga çeken siýasat durgunlygyny we hökümetiň ýurtda hiç ýyl reformalary, üýtgeşiklikleri we sähelçede bolsa açyklygy geçirmegi umuman niýet edilmeýänlikleri regionyň ilatynyň arasyna tas gizlenmeýän nägilelige getirdi. Emma bu ýagda ýerli etnik özbeklerde öň garaşylmadyk täsin reaksiýa döretdi. Ýagny ençe meýillap okuw üçin, iş üçin, geljek üçin nip käte mejburi käte meýletin dokumentlerde atlary, familiýasy we milleti türkmenleşdirilen özbekleriň ýaşlary inni bugün küni özbek telewizionyasine, özbek reallygyna we umuman Özbekistanyň maglumat we siyasi cemiyetçilik durmuşuna yıkkın edýärler. Özbekistanly çinovnikler, sportsmenler we artistler, blogerler olar hakyna habarlardan Türkmenawatda ýaşar inni öz ýerli çinovnikler cemiyetçilik durmuşynyň habarlaryndan has köp maglumat bilýärler. Ýerli ýaşaýjylarda özbek milli egneşiklerine däp tesurlaryny, Özbekistanda galan garyndaşlarynyň durmuşy bilen has içkin tanışmagy bolan gyzyklanmalar artyp başlapdyr. Türkmenawatda özbek gyz gelinler häkimetleriň talabyna we dilden buyruguna garamazdan adaty durmuşyny köçede toy märekelerde ýene-de öz milli atlaslaryny, şaý köneklerine dolanyp başlat diýip ýerli söwdägär daýda sözüni jemledi. Bu ýagdaýlar nämäniň işaratlygyny bilmek üçin Türkmenawatly pensioner jurnalist bilen söhbetdeş boldum. Onuň pikirçe häzirki Daşkendiň atnasy til bolsa da açyklyk siýasatyny geçirmegi, durmuşy we sosial ykdysady temalarda köpçülikligiň habar beriş serişdelerine belli bir derejede söz erkinliginiň berilmegi, umuman resmi Daşkendiň jemgyýetiň meseleleri we problemler hakyna açyk aýdyp başlamagy we çödgütleri gözlemäge taýýarlygy, goňşy ýurtlar bilen dostlukly gatnaşyklary we dünýä bilen açyklyga taýýardygyny resmi iglan etmegi Türkmenistanly etnik özbekler üçin uly bir ruhy goldaw boldy. Sebäbi olar häzirki Daşkent bilen 30 ýyllap öňölükden we totalitarlykdan el çekmeýän Aşgabatyň arasyna görnetin ara tapawdyň bardygyny her gün öz durmuşyny görýärler. Egerde Özbekistanyň aýdaly bir obada ýa şäherde gaz, tok ýa suw bolmasa, bu hakyna ýerli jurnalist we blogerlerden başlap döwlet telewizionysyna çenli açyk aýdyp bilýärler. Emma Türkmenistana gazyň ýa suwuň ýoklugyny boyun almak aňyrda dursun. Hatda güýçli bolup geçen tebigy betbagçylyklar hakyna da ne duýduruş berildi, ne de kömek edilip gynanç bildirildi. Mundan başga da Türkmenistanyň etnik özbekleri milli kemsitmeleri döwlet siýasaty we emeldarlar tarapyndan ýygdyrly sezewar bolýarlar. Olary milli geýim giýmeklik, ene diline bilim almaklyk, öz diline neşirler çap etmeklik we okumaklyk umuman milli azlyk ýa millet hökmüne saklanyp galmaklary hiç ýyl mümkinçilik galmady diýse de bolar. Şu jäkden soňky ýyllardaky etnik özbekleriň milli galkynşy öz bolşy bir täsin ýagdaý. Munyň arkasyna sözsüz 30 ýyllyk diskriminasiýadan ýagdawlyk we öz hak hukuklaryny goramaklygyň gerekligi hakyna pikirleriň hasyl ilerlemegi ýatyr. Ikinji bir tarapdan olarda belli bir derejede Özbekistana bolan ynam gaýtadan döredi we onuň haray gözlemek umydy kem-kemden aýdyňlaşyp başlady. Üçüncü bir sebäp hökmüne pensioner jurnalist bu ýagdaýy Türkiýe we daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleriniň has ýyljamlaşan hereketleri bilen düşündirdi. Ol sözüniň jemini Türkmenistanyň dowam edýän ykdysady krizisiniň ýürügi siýasy çökünligi we durnuksuzlygy getirjegini aýtdy. Muny hatda soňky wagtda gyýtaklaýyn bolsa da prezident Serdar Berdimuhammedow her sammitlerde agzalyp başlady. Diýmek geljek ýyllarda Türkmenistanyň ýapyklyk diýdimler we türkmenleşdirme siýasatyny uly ýiti öwrümler garaşýar we olarda hut Türkmenistanyň iň uly milli azlygy bolan etnik özbekleriň hem agramly rolunyň boljakdygy hem şüphesizdir diýip Türkmenistanly pensioner jurnalist sözüni jemledi. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.